Türkiye soňky 20 ýylda ilkinji gedek Azerbaýjanyň üstünden türkmen gazyny satyn almagyň ugurlaryna seredýänligini ma'lum etdi. Russiýanyň Ukrainadaky agressiýasy dowam edýän mahaly Moskwa garşy girdilýän günbatar sanksiýalarynyň arasyna Ýewropa energiýa bazarlaryny emele gelen ýagdaýlary çykylyp gözleýär. Türkiýanyň türkmen gazyna istek beýan etmegi Ýewropanyň Rus gazyna alternatiwa gözleýän wagtlaryna gabat gelýär. Türkiýanyň vice-prezidenti Fuat Oktay 1-nji ýylda Aşgabatda sapar edip prezident Serdar Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Ýokary derejeli türk resmiýeti duşuşykdan soň geçiren medeniýet ýonagyna Türkiýanyň türkmen gazyny satyn almak üçin 3 variantyň mümkinçiliklerini garaýanyny ma'lum etdi. Biz 3 alternatiwanyň Hazar arkaly tanap liniýasynyň swap bulalaşygyny ýa-da deniz arkaly turba geçirjisini ulanmagyň üstünde işleýäris. Taýýarlyk işleriniň tamamlanmagyna gaty goloý gelenligimizi aýtmaga şahatyrnyp Anadolu habar gullugy onun sözlerine salgılanýar. Tanap liniýasy Ýewropa Komissiýasynyň başlangyjy bolan Günorta gaz koridorunyň bir bölegidir. Günorta gaz koridoru Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu, ýagny Tanap hemde Trans-Adriatik ýagny TAP gaz geçirjilerini öz içine alýar. Eger Türkmenistanyň Hazar üstü gaz geçirji taslamasy başa barsa, bu hem Azerbaýjanyň üstü bilen Trans-Anadolu gaz geçirjisine birikdirilir. Tanap liniýasy Azerbaýjanyň gazyny Türkiýanyň üstü bilen Gresiýa aktarýar. Bu liniýa Gresiýadan aňyrda TAP gaz geçirjisine birikýär we Azeri gazy TAP arkaly Albaniýa, Bolgariýa, Italiýa we Ýewropanyň merkezi bazarlaryna berilýär. Tanapyň kuwaty 15 milliard kub metr, TAPyň kuwaty 10 milliard kub metr gaz geçirmäge okyplydyr. Ýöne Türkiýanyň vice-prezidenti türkmen gazyny satyn almakda diňe bir tanap liniýasy däl eýsem başga da 2 alternatiwa seredilýänligini ma'lum etdi. Türkmen gazynyň tanapy birikdirilmegi Hazar üstü gaz geçirjisiniň amala aşyrylmagyna garaşly bolup durýar. Synçylar Hazar üstü gaz geçirjisiniň durmuşa geçirilmek ähtimallygyna ätýaşly çemeleşýär. Sebäbi hususan Russiýa we Iran Hazar deňdindäki daşky gurşaw aladalaryna salgylanyp bu taslama garşylyk beýan edip gelýär. Megerem şonuň üçin türkmen gazyna istek bildirýän Türkiýe türkmen gazyny import etmegiň ikinji we üçünji alternatiwalaryny hem seljerýär. Ikinji alternatiwa swap bulalaşygy. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna gaz alşmak meýilnamasy İran we Azerbaýjan öz içine alýar. Muňa laýyklykda Türkmenistan Türkiýe satjak gazyny Irana berýär. İran Türkmenistandan alan gazyny derek deň meçberdäki öz gazyny Azerbaýjana berýär. Azerbaýjan bolsa onu Türkiýe aktarýar. Bilermenler diňe Irany, Türkiýany we Türkmenistany öz içine alýan swap ulalaşygynyň ähtimallygyny hem aradan aýyrmaýarlar. Üçünji alternatiwa türkmen gazynyň suwuklandyrylyp Hazar deňiziniň üstü bilen ýük taşaýyjy gemler arkaly Azerbaýjana ondan aňra turbalar bilen Türkiýe iwerilmegini öz içine alýar. Britaniýaly energiýa bilermeni John Roberts 8-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkiýanyň türkmen gazy boýunça hödürleýän 3 teklibine syn berdi. There is already an existing swap from Turkmenistan to Azerbaijan. Türkmenistan Azerbaýjan üçin onsuz hem häzirki wagtda Iran bilen gaz alýar. Bu swap tas 1,5 milliard kub metr bolan häzirki gowrumynyň belki 3 milliard kub metre çenli artdyrylyp bilinär. Olar muny artdyrmak barada gepleşýärler. Munyň gowrumy şondan aňry geçip bilmez. Sebäbi bizim pikirimizçe İran bilen Azerbaýjan aradaky häzirki turba geçirji ören köni. Ol Sowetler döwründen galan geçirji. Onuň kuwaty 10 milliard kub metr diýseler de bizim pikirimizçe 3 milliard kub metr gaz turba geçirji agram salar. Swap babatda möhüm bir mesele bar. Ýagny häzirki 1,5 milliard kub metr Azerbaýjanyň özüne zerur bolup durýar. Täze swap bilen Türkiýe eksport etmek üçin 1,5 milliard kub metr gaz goşularmy? 0.5 BCM available for export to Turkey. Diýip energiýa bilermeni aýtdy. Galybersi de ekspertiň ynanjyna görä türkmen gazy swap arkaly Iranyň üstü bilen göni Türkiýe iwerilmegi hem mümkin. Ýöne fiýat şertler Iranyň ýadro ulalaşygy bilen bagly meseleleri bu alternatiwa kölege salýar. Britaniýaly energiýa bilermeni türkmen gazynyň suwuklandyrylan görnüşde Hazaryň üstü bilen Türkiýe iwerilmek ähtimallygyny seljerdi. This was considered not least by the Italian company Eni. Bu taslama 2000-nji ýyllaryň ahyrynda 2008-nji 2009-njy ýyllarda hususan Italiýanyň Eni kompaniýasy tarapyndan gararly. Ýöne umuman alnanda bu gymmata düşýär. Şeýle de suwuklandyrylan gazy Hazaryň üstünden daşamak üçin ýörüýte SNG tankerlerini getirmeli. You have to bring in the specialist CNG tankers
capable of carrying it across the Caspian. Deyip bilermen aýtdy. Türkmen gadynyň hazır üstü gaz taslamasy arkaly Tanap liniýasyna biriktirilmegi barada aýdylanan bilermene görä, Türkiýe bilen Azerbaýjan arada gaz geçirjiniň 4 milliard kub metr aňrıçak 5 milliard kub metr töwerew goşmaçy gaz almagy ukyby bar. Bilermene görä 5 milliard kub metr töwerew Türkmen gazyny teklip edilýän hazır üstü gaz geçirjisi arkaly Azerbaýjana iýermek mümkin. Munyň üçin Türkmenistanyň Azerbaýjana hazır deňdiniň astynan 78 kilometr töwerew uzunlukda gaz geçirji çekmeli. Britaniýaly bilermen bu gaz geçirjiniň gurulşyny 4-5 aýyň içine tamamlap bolýanyny aýdýar. Türkiýanyň döwlet ýeşiligine TRT habar teleýaýlymyna görä Türkmen Türk wekiliýetleri 72 maddalyk ýol kartanyň üstüne işleýärler. Star Türk nesriniň ýazmagyna görä Türkiýe gazdan daşary Türkmenistanyň öndürilýän mineral dökünlerine de gyzyklanma bildirýär. Türkçiler Türkiýanyň Türkmen gaz babatda öňe sürýän tekliplerini ýurdun energiýa garaşlylygyny möhüm öwrüm häsiýetlendirýärler. Türk mediasyny Ewraziýa we Türkiýe döwletleri barada synlary bilen tanylýan türkiýeli professor Kürşat Zorlu Habertürk nesrine çap eden synyna Türkiýanyň Türkmen gazy babatda öňe sürýän 3 alternatiwasyna syn berdi. Türkiýanyň döwlet taslamasy hökmüne amala aşyrylmaly, bu başlangyjyny goldamaly we hökmany suratda durmuşa geçirmeli. Ýöne şeýle bir alada bar. Türkiýanyň häzirki ykdysady gowuşgunsyzlygy we içerki syýasy problemler bu taryh taslama päsgel beräýmesin diýip türk synçysy ýazýar. Wagt näme görkezör belli däl, ýöne 90-njy ýyllaryň başlaryndan bäri gün tertibine getirilip soňra goýup bolsun edilen Transhazar liniýasynyň gurulmagy bu sapar bu ýurtlaryň öz isligi bilen durmuşa geçirilip biliner diýip olaýdýar. Türkiýanyň vice-prezidenti Fuat Oktay Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen duşugyna oňa Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň sapara gelmek barada çakylygyny gowşurdy.